Ýylyň başyndan bäri Aşgabatda Türkiýe wizalaryna ýüz tutýan ýaş gyýdlaryň we ýaş çagyly eneleriň wizalary has köp ret edilip başlany diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 15 ýanwarda maglumat berdi. Viza ret edilmeleri 18 ýaşyny dolduran gyýdlaryň hemde 6 ýaşaçyn ýaş çagasy bolan eneleriň ýüz tutmalaryna has köp gözi ilýär. Ýöne bu düzgünler Türk raýatyna durmuşa çykan denanlara ýa-da saglyk wizalaryny degişi däl diýip Azatlygyň habarçylary aýdýar. Türk wizasyny ýüz tutan 20 ýaşy bir denan özüniň wizasynyň ret edilendigini gurrun berdi. Şolar ýaly başga da ençeme gyýdlaryň wiza ýüz tutmalary ret edilipdir. Ýaş çagyly eneleri wiza açylmaýar diýip wiza ýüz tutmalaryndan habarly birnäçe Türkmenistan aýdýar. Habarçylarymyz wiza ýüz tutmalary ret edilmeginiň töweregi näki mümkin bolan sebäplerini jekme-jekliklerini anyklap bilmediler. Ýöne esasan kämillik ýaşyny dolduran gyýdlaryň hemde ýaş çagyly eneleriň wizalarynyň ret edilmegi bu meseleniň diňe ýaş gyýdlary we ýaş çagyly enelere degişdigine işaret edýär. Habarçylarymyz wiza ýüz tutma ret edilýän denanlaryň ýüz tutýan wizalarynyň görnüşlerini anyklap bilmedi. Wiza maglumatlaryna görä kämillik ýaşyna ýetmedik çagylaryň daşary ýurtlara seýahat etmek bilen baglykda olaryň ene atalarynyň ikisiniň hem razyçylygy bolmaly. 2007-2022 ýylar aralygyna Türkmenistan raýatlary üçin wizasyz seýahat düzgünni ýoly goýan Türkiýe Respublikasy 2022 ýylyň sentýabryna Türkmenistan tarapynyň haýyşy boýunça seýahat ýeňilligini ýatyrdy. Munyň ýa-ni Türkiýe döwletine seýahat etmek isleýän Türkmenistanlardan wiza talap edilip başlandy. Aşgabatda Türkiýanyň Gateway International Wiza merkezi açyldy. Wagtyň geçmegi bilen Türkiýe wizalaryny ýüz tutýan Türkmenistanlardan talap edilýän resmi namalaryň sany artyp başlady. Bu bolsa seýahaty kynlaşdyrdy. 2023 ýylyň martyna Türkiýe wizalaryny ýüz tutýan Türkmenistanlardan kepillik we goşmaça ynanç hatlary talap edilip başlandy. Häzirki wagtda wizalaryň görnüşine laýyklykda wiza üçin talap edilýän resmi namalaryň sany 18 resmi nama çenli barıp ýetýär. Aşgabatdaky wiza merkeziniň resmi web sahypasyna görä Türkmenistanyň raýatlary Türkiýe seýahat etmek üçin seýahatçylyk, saglyk, biznes, maşgala, student we iş ruhy diýaly wizalaryň 12 görnüşine ýüz tutup bilýärler. Liverpool aýtyny Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan birnäçe Türkmenistanly iş ruhydy wizasyny açdyrmagyň has köp çykdyjy talap edýändigini aýdýarlar. Bu ýagdaý iş gözlegine Türkiýe döwletine gitmek isleýän raýatlaryň ençemesini ilki başda wizalaryň gysga möhletli görnüşini açdyryp seýahat etmäge, soňu bilen Türkiýede bekanun ýagdaýda galmagy dowam etdirmäge iterýär. Ýöne Türkiýede soňky 8 aýdan gowrak wagtyň dowamyny bekanun migrantlara garşy çäreler güýçlenýär. Ýurtda bekanun galýan daşary ýurt raýatlary köpçülikleýin deport edilýär. Türkiýanyň migrasiýa idarasynyň 2024 ýylyň 4 ýanwaryna täzeden soňky maglumatlaryna görä häzirki wagtda Türkiýede 205.495 Türkmenistanly kanuny esasy ýaşaýar. Olardan 109.000 raýat ýaşaýyş ruhsady bilen 71.000 töweregi Türkmenistanly gysga möhletli ýaşaýyş ruhsady bilen 18.000 Türkmenistanly student wizasy bilen 6.600 töweregi Türkmenistanly bolsa maşgala wizasy bilen Türkiýede kanuny esasy ýaşaýar. Türkmenistan Türkiýede kanuny esasy ýaşaýan daşary ýurtlaryň sany boýunça birinji orunda durýar. Bu sanawda ikinji orny Russiýa Federasiýasy eýleýär. Türkiýe döwletine wiza açdyrmak isleýän Türkmenistanlaryň ýüz tutmalary Aşgabatdaky Türk wiza merkezine kabul edilýär. Ýüz tutucular paýtagtyň Demirgazyk böleginde Gylyç Kuliýew köçetiniň ugrundaky Nowruz haly binasyna ýerleşen wiza merkezine nowbata ýazylýarlar. Lewaply ýaşaýjylar Türkmenabadda Aşgabatdaky Türk wiza merkezine nowbata ýazylmagy, randewu almagy ýardym berýän tölegli hyzmatlary hödürleýän seýahatçylyk firmalarynyň hereket edýändigini aýdýarlar. 500-600 manat meşburnak tölegler bilen Türkmenabadda Aşgabatdaky wiza merkezine nowbat bellep randewu alyp bolýar diýip Türkmenabadly gurrun berdi. Soňky 8 aýdan gowrak wagtyň dowamyny ençeme Türkmenistanly Türkiýeden Türkmenistana dolany ýüzlerçe adam deport edildi. Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň sözlerine görä mart aýyna Türkmenistanlar üçin Türkiýe iş wizalarynyň ýeňiledilmegine garaşlýar. Ýöne Azatlyk radiosyny maglumatyň detallaryny aýdynlaşdyryp bilmeýär. Azatlyk radiosy Türk wizalary boýunça Türkiýanyň daşary işler ministrliginiň Aşgabatdaky wiza merkezinden tesbir alyp bilmedi.